Salam, Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tamaşaçıları. Atavatan TV'de faylanan habarlar. Habarımızın 2024 yılın 23 fevralın naqıfanını. Türkmenistan'ın jem içerik ösüşü 2009 yıldan beri ortaçı 6 götürümden yukarı. Türkmenistan'na ilafan 2008 yıl bilen deňeşdirilenine 2 milyona gola yarttı. 52 yıldan sonra Amerikanın Birleşen Ştatlarına Aya kosmos gemisini gonnurdy. Messi täze mövsüme ýeňiş bilen başlady ýaly habarlar size ýetirýär. Hormatly tamaşaçylarymyz, geliňizde bolsa habarlarymyz bilen haf giňişligiň tanyş bolalyň. Türkmenistan'ın jem içerik ösüşü 2009 yıldan beri ortaçy 6 götürümden ýokary. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistan'ın halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň başlyklygyna maslahatlar merkezine Türkmenistan'ın halk maslahatynyň Prezidiumynyň meclisi geçirildi. Şol meclisde Türkmen halkynyň milli lideri ýurdumyzyň içerik ösüşi bilen bagly käbir görkezjileri ünsü çekdi. Berkarar döwletiň täzeýýamynyň galkynyş döwründe ýurdumyzyň ykdysady kuwaty barhartýar. Dünýäde bolup geçen ykdysady çökünliklere garamazdan jem içerik önümiň ösüş depkini durnukly saklanyldy. 2009 ýyldan beri ortaçy 6 götürümden ýokary ösüş emele geldi. Soňky 15 ýylyň dowamynda jem içerik önümiň möçberi 3,7 artdy. Yurdumyzda öndürilen önümleriň görnüşleri barhartýar. Hemde hil bagatda dünýä ölçeglerine laýyk gelýär. Geçen ýyllar bilen deňeşdirilen 2023 ýyly öndürilen senat önümleriniň möçberi 3 efeden gowrak köpelli. İçerki bazarda harit üçümçiligi dolu kanagatlandyrylýar. Bölek satuw harit dolanşygynyň möçberi 2008 ýyly 16 milyon manat bolan bolsa, 2023 ýyly bu görkeziji 8,5 artdy. 140 milyon manada barabar boldy. 2022 ýylyň dekabrynda Türkmenistanda ilatyň we ýaşaş jaý gorunyň uçdan tutma ýazygy geçirilip 7 milyondan gowrak adam sany hasaba alyndy. Bu 2008 ýyl bilen deňeşdirilenine 2 milyona gola ilatyň artandygyny görkezýär. Demografik ösüş ilatymyzyň hal ýagdaýynyň hemde ýaşaş durmuş derejesiniň hafta gowlanmagynyň hasabyny üçin edildi. Türkmenistan'da ilafan 2008 ýyl bilen deňeşdirilenine 2 milyona gola ýartdy. Bu barada Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň Türkmenistan halk maslahatynyň prezidiumynyň meclisindäki çykyşynda belenilýär. Çykyşda hususan şeýle diýilýär. Ýa-ni 2022 ýylyň dekabrynda Türkmenistanyň ilatyň we ýaşaş jaý gorunyň uçdan tutma ýazygy geçirilip 7 milyondan gowrak adam sany hasaba alyndy. Bu 2008 ýyl bilen deňeşdirilenine 2 milyona gola ilatyň artandygyny görkezýär. Demografik ösüş ilatymyzyň hal ýagdaýynyň hemde ýaşaş durmuş derejesiniň hafta gowlanmagynyň hasabyny üçin edildi. 52 yıldan sonra Amerikanın Birleşen Ştatları Aya kosmos gemisini gondurdy. Amerikanın Odyssey adlı kosmos gemisi Aya gondy. Amerikanın Birleşen Ştatlarynyň Aya dolanyp gelmegi we kosmos gemisiniň Aya gondurulmagy NASA idaresi tarapyndan göni ýaýlymda alınıp berildi. Kosmos enjamy Aýyň günorta ýarym bölegini üstünlikli gondy. Şu gün yarım asır gowrak wagtdan sonra Amerikanın Birleşen Ştatlary Aya dolanyp geldi. NASA bilen täjirçilik hyzmatdaşlygyň geljegi we güýji görkezildi diýip NASA idarasynyň ýol başçylaryndan Bill Nelson göni ýaýlymda çykyş etdi. Aya gondurulan enjam Intuitive Machines kompaniýasy tarapyndan işlenip düzüldi. Odyssey Amerikanın Birleşen Ştatlarynyň hususy kompaniýasy tarapyndan işlenip düzülen ilkinji kosmos gemisidir. Şeýlekem bu kosmos gemisi 1972 ýylda Apollon 17 kosmos enjamyndan soňra Aya gonan enjam boldy. Odyssey kosmos gemisi SpaceX kompaniýasynyň Falcon 9 raketa götürjüsi bilen 15 fevralda John Kennedy adynaky kosmos merkezinden Aya uçurylypdy. Odyssey kosmos gemisinde 6 sany dürli peýdal ýük bolup, ol hem NASA tarapyndan Artemida missiýanynyň çäklerine ulanylar. Messi täze mövsüme ýeňiş bilen başlady. Lionel Messi'niň düzümine çykyş edýän Inter Miami topary Amerikanın Birleşen Ştatlarynyň Malasa çempionatynyň täze mövsümine ýeňiş bilen başlady. Inter Miami topary täze mövsüminiň ilkinji duşşugyny Real Salt Lake topary 2-0 hasabyna utdy. Ýeňiş gazanan toparlaryň gollaryny Robert Taylor we Diego Gomez geçirdi. Lionel Messi, Luis ve Suarez bu futbolçulara gollaryň paslaryny berdi. Inter Miami topary 3 utuk jemläp Günnäger konferensiýa täwitiniň çempionatynyň sanawyna birinji orny eýledi. Mälim bolýarly, Luis Suarez şu mövsümde Messi'niň toparyna goşulypdy. Mundan öňe bu iki futbolçy Ispaniýanyň Barcelona toparyna çykyş edipdi. Messi bolsa 2023 ýylyň tamysynda Paris Saint-Germain toparyndan Inter Miami toparyna geçipdi. Hormatly tamaşaçylarymyz, saýlanan habarlarda söýe ýetirmek bilen habarlarymyz şulardan ibaret. Gepleşiklerimizin indiki sanyna görüşýänçe hoş sag bolun.